Inäçtaýda bir agzamy wagsyz upaymagy aýdypdyr. Ononda siz üçin ýaryýan bir wagsyz upaýan tapdym. Oňa çenli sizem jumpuňyzy adyňyz bozuň we wideony dogry görüň. Ilki bilen Play Market'e girýäňiz. Gözlenýän ýere lima upaýany gözetýäňiz. Ine şu girýäňiz soň bärde dolýança garaşýaňyz. Hiç ýeri upaýany işledip girmek gerek geldir. Bunu özi işleýändir. Minut zat görmegim gerekdir. Reklamy da ýok. Ne? Şeýle dolga çatýanyna basýaňyz. Şu ortada kal. Ana çatylýar. Ana çatylýar. İşleýişine hiç ýeri mesele ýok. PUBG, Free mi? Hatta oňman atýar.